Salam Business Türkmenistan TikTok kanalının azaları yine görüşünüz ýaly Lebap vilayatynyň Hojambaz etrafında Germaniýadan bir takipçimiz bize kamera gurdurdy. Bizem şonuň pursatlaryny siziň bilen paýlaşýas. Üýüni 4 toçkasyna kamera gurdurdy. Lebap Lux kamera görüşünüz ýaly vilayatlarda şu wagt işläp ýörüs. Arkaýyn habarlaşyp bilersiňizler. İşgärlerimiz şu wagt häzir Daşoğuz we Mary vilayatyna da gidip başladılar. Arkaýyn otayda da servislerimiz bar indi. Arkaýyn habarlaşyp bilersiňiz. Tezilleşler kameralar 1 ýyl garantisi bardyr. 4 kameraňyzyň bahasy 250 Amerikandan durýandyr. 4 kameraňyz. Ve toçkalary 25 Amerikandan üstüne goýup gidiberiň. Bahasyny şöýdip çykaryp bilýäňiz. Lebap vilayatynyň teoreginde baha aýypdy şu bahadyr. Ýöne vilayatlara baha ütkendir. Diňe ýol pulsyny alýandyrs. Arkaýyn bizlerle habarlaşsaňyz, ekibimiz bolup, toparymyz bolup arkaýyn baryp, video kameraňyzy gurnap berip, ýurtdaşynda dostlaryňyz, zadyňyz ýa akrabaňyz bar bolsa, olara da gurnap berip, telefondan olaryň görner ýaly edip berýäs. Biziň bilen habarlaşyň. Lebap Lux kamera her zaman hyzmatymyzda 7/24.